halas etmek için dua diley. Ey asmanın ve yerin atası, yaşı sonsuz. Sen ütgetmeyersin. Vadaların hemişe amala aşyar. Senin rehimdarlığın izi hiç vaqt soňlanmaýar. Ýöne her gün irden täzelenýär. Şonuň için yüregim ağır ve içimde rahatsızlık bolanda men senin ýanyňa gelýärin. Ecemin göwresinde meni yaradan ve doğulmazdan öň meniň şeklimi bilen sensiň. Menem Davud diýaly seni çagyrýaryn. Seniň nurunda ýagtylygy görmäge maňa ruhsat ber. Ya Reb, suwuň çuňlugyna çuňgur çağrışlar ýaly. Ya Reb, seni eşitmek üçin kalbymy çagyr. Seniň habaryň bolmasa bir serçe de yere gaçmaýar ve sen meniň başymdaky saçymyň her taryny bilýärsiň. Men düýüklerimi getirip seniň aýagyň aşagyna taşlaýaryn. Ya Reb İsa, seniň ölendiğin için ve meniň merhemet taxtyna batyrgaýlyk bilen girip, mätäçligimde rehim ve kömek tapyp bilýändigim için sana minnetdar. Ähli synaglary baştan geçiren, seniň meniň baş ruhanymsyň. Sen maňa duýgudaşlyk edýärsiň ve ölümi yeňeniň için meni bu garanklykdan halas edýärsiň. Giýje gündi sen atamyň öňünde meniň üçün tövella edýärsiň. İçimdäki seniň mukaddes ruhuň üçün sag bol. Ol dünýädäki ruhtan has beýikdir. Ya Reb, meniň seniň bilen Hudaýa gizlenendigimi maňa ýatlat. Kolosiýallar 3:3-4. Men Mesihiň üstü bilen yeňijiden has ýokarydyryn. Men garanklykda oturanymda da halas ediş aýdymlaryň meninki bolar ve duşmanlarymdan üstün çykaryn. Sebäbi sen meniň goragçym. Seniň adyň arkaly her bir garanklyk ve gorky menden aýrylar ve meni boşadar. Ya Reb, men pikirlerimi ve hyýallarymy saňa tabyn edýärin.